Geçen heptenin ahırına Siriyada qoğdgalancı güýçleriň ýyldyrym çaldygyny paýtagat Damaska ele geçirip prezident Başar al-Asadyň maşgalaty bilen ýurtdan gaçyp çykmagy türkmen jemgyýetçiligine möhüm maslahatlaşmalaryň baş temasyna urilýar. Nesip bolsa, inni Siriyada uly özgörüşleri, diňe gowuluga garaşyp bolar. Diýip Marly ýaşaýjy aýdýar. Siriya diktatorçylykdan halas boldy. Siriyalaryň başdan geçiren käbir tejribeleri belli bir derejede biziň halkymyzyň reallyklaryna da çalym edýär. Diýip beýleki bir ýaşaýjy aýdýar. Biziň ýurdumyzda parahatçylyk höküm sürýär. Asmanymyz arasa arkaýyn ýatyp turýarys. Bu asudalygy hiç bir zat bilen çalşyp bolmaýar. Diýip 3-nji Marly gurruna goşulýar. Adatyk radiosynyň habarçylary Iran tarasyna halkara arenasyna bolup geçen wakalar, hususan Siriyada bolup duran hadiseler boýunça alınıp barlayan özara maslahatlaşmalara diň saldylar. Ma'lum bolýar ýakyn günlerde hususan soňky bir ýyldan gowrak wagt we wagtyl ýitileşip dowam eden dartgynlyklaryň arasyna noýabr aýynyň ahyrlary Siriyada goýdgalaňçy güýçleriň çaldy tepini iri şäherler ele geçirip barýogy tas 2 hepdeniň dowamyna paýtagtda häkimiýeti eýelemegine şaýat boldy. Siriya halk 13 ýyl bäri raýat turşuny ezir çekdi. 2011-nji ýylda Arab dünýäsine tutuşan halk aýaklamarynyň Siriya sahnasy gan döküşük bilen netijelenýär. Prezident Başar al-Asad öz häkimetine garşy çykyp has köp syýasy we raýat azatlyklaryny talap eden demonstrantlara garşy zorluk ulandy. Munyň ideýany ýurtda turan raýat turşy ýyllar çömüň jan aldy. Milyonlarça Siriýaly öýde ýaşaýan ýerlerini terk etmeli boldy. Iň taýyny geçen hepde Başar al-Asadyň öýde hem bu ýurdu terk edip Rus metbuatyna görä Moskwadan gaçyp algaldy. Türkmenistanyň döwlet media serişdeler bu wakalar barada habar bermeýär. Asad öz halkyny zulüm etdi. Öz rejimine garşy çykan adamlary terrorçy diýip tagmalady. Olar zyndanlarda ejir çekdi. Diýip Marly ýaşaýjy Siriyada wakalary teswirleýär we Asad rejiminiň aslynda bu ýurtda giňeran garyplygyň, açlygyň höküm sürendigini aýdýar. Bu maslahatlaşmalarda belli bir derejede Siriya bilen Türkmenistan deňeşdirilýär. Biziň asmanymyz arasy uruş ýok, parahatçylyk ýöne galyn zatlary deňeşdirse bolar. Biziň halkymyzyň hem tas ýarsy eklenç aladalar sebäpli öz ýurduny terk edip daşary ýurt döwletlerine gitmeli boldy. Olar özleriniň watanyna galan dogan garyndaşlarynyň toýuna ýasyna gatnaşyp bilmeýär. Sebäbi bir gelsen ýygyna gidip bolmaýar. Diýip Marly ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklar ýüzlerçe miň Türkmenistanyny iş eklenç gözlegini öz ýurdundan aýra saldy. Öňkü ýyllarda Adatyk radiosyna utubarly çeşmeler tarapyndan ma'lum edilen statistik sanlar 2008-2018-nji ýyllar aralygynda 1.900.000 çemeti Türkmenistanynyň ýurdu uzak möhlet esasy hemişelik terk edenligini görkezdi. Şol wagtda häzirki wagtda Siriýada bolup geçen wakalar boýunça öz wagtlaryny işçiň öňe sürýän Türkiýe geçen 10 ýyllykda ýüzlerçe miň türkmen raýatyna guja gaçdy. Ýöne Aşgabat 2022-nji ýylda bu ýurdun türkmenistanlara wiza düzgünlüğünü girizmegini gazandy. Bizde hem azy haritlaryny satyn almak üçin nowata durýar. Bizde hem raýatlar müňläp türmelerden geçirildi. Başga da deňişdirseň, deňişdirip oturuvermeli. Diýip Marly ýaşaýjylar Siriýa bilen Türkmenistan deňeşdirýär. Başar al-Asad 2000-nji ýylda Siriýada prezident wezipesini kakasy Hafez al-Asaddan kabul edip aldy. Uly Asad 29 ýyl, keçi Asad 24 ýyl ýurda ýol başlyk etdi. Raýat turşuny Moskwa Asad rejimine arka çykdy. Bu hem türkmen jemgyýetçiligi tarapyndan aralyp maslahatlaşylýar we Russiýanyň köplenç awtoritar liderleri arka çykmagy üns merkezine çekilýär. Rus häkimetleriniň goldaw berýän sebitlerinde diktatorçylyk höküm sürýär. Diýip Marly ýaşaýjylar aýdýar. Bu aralykda halkara arenasyna bolup geçen durnuksyzlygyň arasyna türkmen häkimetleri ýyla tarasyna geçirýän wagt nesihat işlerini ýygymlaşdyrýarlar. Mescitlerde, toý sadakalarda dini wekilleri çykyş edip ýurtda awadançylygyň we asudalygyň höküm sürýändigini wagt edýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar durmuşyň agyrlaşanlygyny, ýylatyň güderan şertleriniň kynlaşyp garyplygyň köpelendigini aýdýarlar. Ähli ýerde paraxorluk, adamlar gorku astynda saklanýar. Ýöne indi adamlar öz aladalaryny dile getirip başladylar. Diýip Marly ýaşaýjylar aýdýar. Bu maglumatlar efir üçin taýýarlanýan Adatyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy. Bu sebäpde hem türkmen häkimetleriniň Siriýada bolup geçen wakalary ýygyrlamazlygy şeýle maglumatlary Instagram, TikTok ýa-da Imo arkaly paýlaşmalygy tapşyryp edara kärhanalarda gurrun döşük işlerini geçirip başlanýaklaryny habar berdi. Şol bir wagtda bu sebäpde habarçymyz kabel telewizionyada Rossiya 24 Euronews ýaly kanallaryň birden ýitirim bolanyny habar berdi. Maglumata görä hatda A Haber, TRT Haber ýaly käbir türk kanallarının ýaýrylma berilmegi hem togtudyldy.
bolupdyr. Bir aravatnaş Kunarmenning sözlerine görä kabel telewizionyada efiri berýän Kaver daşary ýol kanallarynyň wagtlaýyn ýapylmagy barada ýokardan görkezme berilipdir. Adatyk radiosu maglumatlary boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanda ýoly baglanyp zor bilen hassahana yerleşdirilen garaşsyz jurnalist Sultana Çylova öýüne goý berilenden soň ilkinjigede köpçülükde peýda boldy. Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasynyň YouTube sahypasynda çap edilen video çykyşynda 75 ýaşly jurnalist öz başdan geçirenlerini gurrun berip, munyň bilen bagly Türkmen prezidentini we onuň kakasyny aýyplady. Bizim aşağıdan Ceneva uçmalığımız irtibat Antot'da 4 saat akalat giyinen kendilerim işgal benim üstüme dökülüp beni zorluk bilen bir kömük ulağında yokunç kefeler hastahanasına alıp gittiler. Bizi Anton'la kulpasında sakladılar. Baran günümüz bizden kan hem de burun boşluğuna soğuklar analiz ettiler. Dip jurnalist 14 minuda goloy video çykyşynda belleýär. Ýatlasak Atşylowa Martin Ennals gaznasynyň dawarasyna gatnaşmak üçin 20 noýabrda ir bilen Aşgabatdan Jeneva uçmak üçin aeroporta gitmezden öň ak halatly adamlar tarapyndan öýünden çoğunludaky ýokunç keselleri hassahanasyna zor bilen alınıp gidilýär. Lukmanlar uly ýaşly denanyň ýokunç kesele ýolukmakda güman edilýändigini we onuň gyssagly hassahana barlygyndan geçirilmelidigini aýdýarlar. Jurnalistin tasdiklamagyna görä ak halatly adamlar öýüne gelmedinden öň onuň we maşgala agdalarynyň mobil aragatnaşygy şol sanda interneti hem öçürildi. Benim öýüme gelen mihmany ýarylsadyk tapan gününden soň ikunlap maýa benim öýüme gelmendi. Olar maýany hem kontaktda boldum diýip tüdürläp alyp gidipdirler. Ol meniň bilen kontaktda bolmady. Dip jurnalist gyýdy maýanyň we onuň adamsynyň hem 6 günläp hasahanada saklanandygyny belleýär. Atşylowa hem de onuň gyýdy we giýewsi 25 noýabrda günüň 2-nji ýarymynda hasahanadan boşadyldy. Olarda hiç ýyly ýokunç kesel tapylmandyr. Muňa garamazdan jurnalistin kwartirasynda ýerden ziýansızlandyrma işleri geçirilipdir. Hasahanada bolan 3 günüň dowamında biz az suwda oturduk. Soňky 3 günde bize bolar bolmaz nahar ödürlediler. Ama biz onların bolğsa naharlarından hem de ödürlen dermanlarından boyun toğladık. 6 günden soň ilçhanaların we halkara guramalarının tagallasy bilen bizi öýe goýberdiler. Dip garaşsyz jurnalist belleýär. Ol bu çäreleriň özüniň halkara bayragy almak üçin ýurtdan gitmeginiň öňüne almak maksady bilen prezident Serdar Berdimuhammedow, onuň kakasy, halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow we beýleki döwlet ýolbaşçylary tarapyndan gurnalandygyny aýdýar. Bu bizi Ceneva goýbermegi üçin öňünden ýöretip planlaşdyrylyp guruldy. Bu jenayet indi 2-nji ýyl gaýtalanýar. Atalı Berdimuhammedowlaryň görkezmesi bilen ýöretip gurulýar. Dip Atşylowa belledi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň öňkü habarçysy. Häzir Düýwe Wenada ýerleşen Türkmenistanyň kronikasy neşri bilen hyzmatdaşlyk saklaýan Atşylowa geçen ýyl hem Şwitsariýa gitmek üçin ýurtdan çykjak bolanda ýolundan saklanypdy. Atşylowa Türkmenistanyň içinde awtoritar hökümeti tanqidlayan ýeketäk jurnalistdir. Soňky 10 ýylyň dowamında ol tutsowluk, haýwatlar, fiziki hüjümler bilen ýüzbeýiz boldy. Jurnalist we onuň goldowçylary hökümetiň munyň bilen onuň işi üçin aralýandygyny aýdýarlar. Atşylowanyň ýolundan saklanyp zor bilen hassahana ýerleşdirilmegi bilen bagly soňky waka hukuk toparlary şol sanda Human Rights Watch guramasy, halkara adam hukuklary hyzmatdaşlygy we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy topary şeýle-de yerli ýaşaýjylar tarapyndan ýazgyryldy. Türkmenistanyň häkimetleri Atşylowany hem de onuň maşgalasyny hassahanadaky eden etdilikli tutsowlukdan derhal boşatmaly we onuň meýilleşdirilişi ýaly Jeneva sapar etmegine ruhsat bermeli diýip Düýwe New Yorkda ýerleşen Human Rights Watch guramasy 20 noýabrda çap eden beýanatynda aýtdy. Günortadaky Zaporizhia şäherine bir klinika edilen Rus hüjümünde ölenleriň sany harabalyklaryň aşagyndan ýene bir adamyň jesediniň tapylmagy bilen 7 adama ýetdi diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň habarçysy 11 dekabrda wakanyň bolan ýerinden habar berdi. Ukrainanyň döwlet gysgaly kömek gullugy bir neçe sagat öň adamdan 6 adamyň ölenligini, 22 adamyň bolsa yaralananlygyny habar berip, halas ediş işleriniň dowam etdirilýändigini aýdypdy. Adam güýjü we
yarak meselesinde kösenýän Ukraina güýçleriniň Ruslaryň günnägörde diýen dowamly hüjümini togtatmak üçin görkezýän erjelliginiň arasynda Orset kışın başında Ukraina şäherlerine we energiýa deskalaryny edýän pilotsuz uçur raketa hüjümlerini hassa güýçlendirdi. Raketa zarbasyna şäheriň merkezi nişana alındy diýip baş prokuroryň edarasy aýtdy we onuň goloýdaky hususy klinikanyň we kafenin yerleşen binasynyň yıkılmagyna sebep bolanlygyny habar berdi. Urulan zarbanyň döreden tolkuny we yıkılan binanyň bölekleri köp gatly ýaşaýyş saýlaryna uluglara ziyan ýetirdi beýanatda berilýär. Zaporizhye Orset'in raketa we pilotsuz uçur zarbalarynyň ýylgyderli nişana alýan şäherleriniň birine urildi. 6-njy dekabrda bu şäher urulan zarbada 10 adam öldürildi. Prezident Volodymyr Zelenski 10-njy dekabrda Kiýewiň ýaranlaryny ýüzlenip Ukrainanyň asmanyny doly goramak üçin zerur bolan Patriot howa goragy ulgamlarynyň ýene-de 10-12 sanatynyň berilmegine çagyrdy. Zelenski Abaşanyň saýlanan prezidenti Donald Trump bilen saýlawdan bäri geçiren ilkinji duguşçugyny Orset bilen alınıp barlayan urşun betedilmek üçin geçiriljek islenlik gepleşikde Ukraina üçin howpsuzlyk kepillikleriniň berilmeliligini tatdyp Reuters habargullugy 11-nji dekabrda 2 san çeşme salgylanyp geldi. 7-nji dekabrda Parisde geçirilen duguşçuga Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron beýemçilik etdi. Iki ýurt hem Ukraina hem Orset Trump ýanwar aýynda ikinji prezidentlik möhletine başlamadan öň özleriniň gepleşik pozisiýasyny güýçlendirmäge çalışýar. Trump'yň 3 ýyl boly wagt ber dowam edýän uruşy 24 sagatda Aktamy baran wadyny durduryp beren wadalary Kiýewde paragatçylygyň deregine köp sebäpden Russiýa berilmegine basyş edilmek ähtimally barada alada döretdi. Polşanyň premier ministri Donald Tusk Kiýewiň Russiýanyň giňerimli soýuşyna garşy alyp barýan Gorunç urşunyň berk gollagçysy 10-njy dekabrda Warşawanyň 1-nji ýanwarda Ýewropa Birleşiginiň gedekli prezidentligini öz üstüne almagy taýýarlanmak bilen paragatçylyk kepleşikleriniň şu gışda başlanyp biljekdigini aýtdy. Trump 9-njy dekabrda Wengriýanyň premier ministri Viktor Orbany Orset babatyndaky dostana sözlerini köp gaýtalayan siýasatçyny mehman aldy. Wenger lideri bu duşukda paragatçylyk gepleşiklerine çağırdı. Kiýewe harby kömek berilmegine we Moskwa garşy giýerilen degişli sanksiýalara garşylyk gösterdi. Orset'in gorunmak ministrligi 11-nji dekabrda öz howa gorunç ulgamlarynyň Ukraina bilen ara çäkleşýän Bryansk sebätini 14 sany Ukrain pilotsuz uçuryny urup gaçyranlygyny aýtdy. Bryansk sebätiniň häkimi Aleksandr Bogomol adyna gyzman bir önümçilik deskasynyň odalanlygyny habar berdi. Ukraina soňky aýlarda Orset'in içindäki harby nişanalara garşy edýän pilotsuz uçur we raketa hüjümlerini güýçlendirip esasan ýanyç ambarlaryny, howa meýdançalaryny we harby deňiz deskalaryny nişana aldy. Zelenski 10-njy dekabrda Ukrainanyň gorunç kuwatynda gazanylan wajyp ilerlemeni, täze döredilen Urut raketasynyň üstünlükli synak edilenligini aýan etdi. Zelenski täze raketa baradaky jikmejiklikleriň hiç ýerini açmady. Ol 2024-nji ýylyň awgust aýynda ilkinji gedek söwüş şertlerini ulanylan ulugaralyk dronynyň Polyanitsanyň tapgyrlaýyn önümçiligi başlandygyny hem habar berdi. Mundan başga prezident Pekle diýilip atlandyrylýan 3-nji pilotsuz raketanyň öz netijeligini görkezip ilkinji söwüş synagyndan üstünlükli geçenligini aýtdy. Ol bu raketalaryň ilkinji partiýasynyň ýakynyny Ukrainanyň gorunmak güýçlerini gowşuruljakdygyny hem sözüne goşdy. Şeýle-de Zelenski yakın wagtda koşunlara gowşurulmagyna garaşlayan Neptunyň ulugaralyga niýetlenen raketanyň Rus basywalçylar üçin aýlganç reýallyk boljakdygyny bellädi.